Hormatly prezidentimiň tagallaty bilen çapdan çykan Bereketli Türkmen Saçak adly kitabyndan men size mäşli palaw adly tagamyň taýarlanşyny görkezmekçi. Mäşli palaw tagam taýarlamak üçin bize gerek önümler: et, käşir, soğan, tuwy, mäş, hemem buna bakar ýagymyz. Aşxanada köp wagtyny geçirýän denanlamyz. Aşxanada arataçylyk düzgünlemi dol we dogry berjä etmeli. Maşgalamyň jan saglygy üçin, öz jan saglygymyz üçin zerur zatlaryň biri bolup durýar. Biz arassalak goýan gök önümlerimizi dogramazdan öňürde hökman suratda arassa akar suwda ýuwmaly. Biziň mäşli palawymyzyň göwönümleri himmetli taýin dograly. Indi bolsa pişirmäge başlaýar. Etimiz, käşirimiz, soğanymyz buğulanyp bolandan soň üstüne gaýnak suwumuzy goýmaly. Isleňide görä duz atmaly. Mäşli palawymyzy taýarlamak üçin mäşimizi hem tuwymyzy hem ikisini bir gaba goýup garşdyrmaly. Soňra bolsa ony ýuwmaly. Gaýnap duran suwmyza tuwymyzy we mäşimizi atmaly. Mäşli palawymyz taýýar boldy. Gelin ony gaba ýerleşdirelim.